Türkmenistanyň prezidenti 3 awgustda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, Goranlyk ministriniň ornbasaryna bir käýinç elan etdi. Ýol beren kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin oňa soňky duýdurşyny berdi. Gurban Berdimuhammedow Goranlyk ministriniň guramaçylygyndan hem nägiledigini aýtdy. Haryw we hukuk goraýjy idararyň ýylyň 7 aýynaky işlerine seredilen mejlis bekrege ýorduny bolan Ýol ulu hadisasynyň ýanyndan geçirildi. Begenç Günnugdyýowyň hasabatyna esasy basym berilen mesele prezidentiň uçur synanyna geýen lywasynyň Berdimuhammed anna ifadyndaky ýörüýteleşdirilen Haryw mekdebiň täze guruljak binasynyň muzeýine goýuljakdygy boldy. Sebäbi muny ýaşlaryň watan söýjülük duýgusyny puturlandyrmakda ähmiýetli hasaplaýar. Minister syzyp çykan ýol ulu hadisasy, onlarça Haryw ullukçynyň helak bolmagynyň sebäpleri, goşundaky beýleki agyr ýagdaýlar, şol sanyny azatlygyň ýygyderli habar beren agyk meseleler hakynda hiç bir zat aýtmady. Ýöne baş prokuror Batyr Attaýewiň hasabaty prokuror barlyklarynyň netijeleri esasynda onuň ýol beren, emma açyk aýdylmaýan kemçiliklerini ýüze çykarana meňzeýär. Şol anyklaşdyrylmadyk kemçilikler hem döwlet başçylygynyň düzümüň ýolbaşy tökmenine onuň alyp barýan guramaçylyk işleriniň derejesine nägilelik bildirmegine sebäp bolan bolmaly. Eger ýatlasak, milli goşunyň taryhyny bilinýän iň agyr ýol hadisasynda ölenleriň sany 30 adamdan geçen soň Günnugdyýow bu maglumaty prezidente aýtmakdan gorkýar diýip Azatlygyň ministrlige ýakyn çeşmesi habar beripdi. Goranlyk ministriniň gysga wagtda düzeltmeli kemçilikleriniň arasynda onuň diňe guramaçylyk derejesi ýatladylan bolsa, Goranlyk ministrliginiň baş ýaraglanýyş müdürliginiň serkerdesi Şirmat Bawanadarow weripe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän garamagynaky şahsy düzümi gödöwçüligi gowşadan gaýdyldy. Türkmen goşundaky guramaçylyk gödöwçüligi işleriniň hakyky ýagdaýyny görkezden we nowatdaky prezident käýinji bilen tasdiklanan ýaly görünen ýol ulu hadisasy goňşy Owganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarynyň has çyşyrymlaşan we Türkmenistanyň öz serhetlerini goramaga taýýar däl barada pikirleriň gaýtadan eşdilip başlanyň altyna gawat geldi. Şol gün 18-nji ýylda harby ýolbaşçylar halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyny garaşdyrlygyň 30 ýyllyk dawaralaryna taýýarlyk görýän eskerler üçin gurbanlyk sadakasyny berdiler. Emma bi 10 çemesi Kamal ulugyna Haryw garnyzona dolanan Haryw ullukçylaryň 30-dan gowragynyň soňky nahary boldy. Azatlygyň Goranlyk ministrligindäki Anamdar çeşmesiniň beren maglumatyna görä, eskerleriň ulug kerweni ýadygarlyklar toplumynyň ýerleşýän depesinden aşağı inip gelýärkä, tormyzyň näsazlygy sebäpli 8-nji awtologyň sürüjüsi ulugyň dolandyryşyny ýetirdi. 8-nji Kamal ýokary tezlik bilen öňdäki ulogy kakyp onu ýoluň arasyna itekledi we uloglar bir näçe gelek agdaryldy. Azatlygyň bir näçe çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, bu hadisada 20-den gowrak harby yaralanyp hastahana ýerleşdirildi. Emma Türkmenistanyň prezidenti ne ýogaranlara gynanç bildirdi, ne yaraly bolanlaryň ýanyna baryp halyndan habar aldy. Ýönür şol aralykda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanyň koronavirusdan ýogalan aýal logyny gynanç bildirmegi unutmady. Bu soňky 7 aýyň dowamyna bolan we resmi taýdan aýdylmadyk ýeketäk betbalçylyk hadisede. Mundan öň ýanwar aýynyň ortalarynda hem Türkmenistanyň bir harby dikuçoryň helakçyligi uçuranlygy, onuň bortundaky 3 serhetçiniň ýogalanlygy ma'lum boldy. Şondan az wagt soň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 27-nji ýanwarda geçirilen mejlisinde prezident häzirki zaman harby tehnikalaryna aýagly çemberleşmek hakynda gurrun edip döwlet serhet gullugynyň başlygy Şadurdy Durdyýew weripesinden boşatdy. Yerli synçylaryň we hökümet tanqyçylarynyň köpesiniň pikirine görä, harby uluglara wagtyna we dogry ýydy esewan edilmeligi, geleňsizlik bilen bilelikde belki de goşundaky korrupsiýa. Ikinji tarapdan bu urdaky hakyky ýagdaýlaryň halkdan geldiğin, ýaşyryn saklanmagy problemalaryň barha çuňlaşmagyna we dowamly adam pidalaryna alyp gelýär.